Häzirki wagtda özleriniň köpörli zekinlerini we okyplaryny ýüze çykarmak babatda aýatlarymyz üçin giň mümkinçilikler açylýar. Bu orada görülýän toplumlaryň çäreler ilkinji nowatda netijeli we dol derejeli okuw terbiýeçiligi ýeşi. Sadlaşykly ösen ýaş netli hakyky watançylar terbiýelep ýetişdirmek üçin derol bolan şertleri üçin etmäge gönükdirlenir. Geljekde ýaşlarymyz watanmady täze berentliklere çykarmalylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri ýurdumyzyň ösüş ýoly bilen anamly öňe barýanyny alamatlandyrýar. Şol ösüşler bolsa bilimiň we dörejilik mümkinçilikleriniň ösüş derejesi, almy teňki täzeliklerin ornaşdyrylmagy bilen şertlendirilýär. Bilim ulgamyny kämilleşdirmek, ýaş netli milli we umumy adamzat gymmatlyklarynyň esasyny terbiýelemek, hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne amala aşyrylýan giň möçörli özgörtmelerin esasy urlarynyň biridir. Bulganda özgörtmelerin üstünlükli amala aşyrylmagy, okutmagyň öňde barça usullaryna giňden ulanmak, ýaşlarda döwrübap hüner enliklerini kemale getirmek, ýokary hünerli işgärler taýýarlamak bilen baglylar. Döwletimiz ýaş nesliň döwrübap bilim we terbiýe alyp ýurdumyzda hemde halkymyza münasip hyzmat etmek üçin ähli şertler döredýär. Türkmen halkynyň melelidiri, gahrman arkadagymyzyň belleşi ýaly. Biziň esasy wezipemiz halkymyzyň taryhyny oňutdylýan, ýurdumyzyň häzirki döwürde gadanýan uly üstünliklerine buýsunýan, garaşsyz hem beýtarap Türkmenistanyň şan şöhratyny hasam artdyrmaga çalışýan hakyky watançylaryň neslini terbiýelep ýetişdirmekden ibaretdir. Häzirki döwürde alınıp barylýan ajaýyp işler watanymyzyň mundan buýanada gullap ösmegine, halkymyzyň esretli durmuşda ýaşamagyna, ýaşlarymyzyň sagdan bilimli bolup ýetişmeklerine gönükdirlenir. Ýurdumyzda ýaş nesil barada döwlet derejesinde edilýän aladalar özüniň oňy netijelerini berýär. Türkmen ýaşlara garaşsyz baky betarap döwletimiziň geljegi, ýaşlaryň ruhy we beden taýdan sagdynlygy, hüner taýýarlygy esasyna kämil şahsiýet bolmagy, dörejilik okuýup we pikirlenmek başarnygy jemgyýetimiziň kämilleşmegine hemde döwletimiziň ösüşine uly tergi berýän güýçdir. Häzirki wagtda ýurdumyzda ýaşlaryň döwrübap bilim almaklary, hünerlerini kämilleşdirmekleri üçin ähli mümkinçilikler döredildi. Çärelere gatnaşyjylar ýurdumyzyň bilim ulgamyny özgörtmegiň garaşly döwletimizde hemme taraplaryny ösdürmekde uly ähmiýeti eýediňi tap, hormatly prezidentimize hemde gahrman arkadagymyza ýaşlar barada ýadygsyz alady diýeni üçin hoşallyk sözlerini beýan etdiler.